Toýly. Salowmaleýkim Eldarjan gowmy ýagşyň gowmy. Bu Toýly meň köne dostum hem agam. Agam seň üstünlikleriňe begenýän. Sag bol. Ýyly güni diňleýjileňi şatlandyrýaň özüň üýtgeşik çykyşlaryň bilen. Menem görüp meňem nastroýeniýam açylýar brat. Aý sag bol. Iň gowy arzuwlar. Hemişe gowy günlerde duşaly Toýlyjan. Sag bol sag bol. Iň gowy arzuwlar brat. Sag bol. Janyň sag Menem indi aýdaýyn saňa Eldarjan. Seň süýji-süýji aýdýan aýdymlaň üýtgeşik-üýtgeşik Nury halypaňkydanam bir hili üýtgeşik-üýtgeşik edýän owazlaňy diňläp menem köp zat öwrenýän. Sag bol. Hezil edip diňleýän, doýman diňleýän. Dogry zat aýtjak, hakyky. Saňa-da üstünlik. Işimizde diňe ildeşler üçin janymyz sag bolsa işläli, ildeşlerimizi begendireli. Men-ä komediýa bilen Nury halypaň ýolundan, senem öz ýoluňdan hem Nury halypaň ýolundan. Gitdik. Ýolumyzam bir, işiňizem ugruna bolsun brat. Janyň sag bolsun. Sag bol, sag bol. Iň gowy arzuwlar brat. Sag bol, saňa-da. Yes.